Her kim Aşura güni inşallah öwümizde, ýagny şu Muharrem aýyň ony güni dört rekat nefil namaz okasa, dört rekat nefil namaz diýip dursa, her rekatda bir alham bilen on bäş däne sure Ihlas ki sure Kulhuallah hemmämiz-de bilýäs okysa, şoň sogany Ymam Hasan bilen Ymam Hüseýne bagyşlasa, şolar kyýamatda şolara şefaatçy bolup Hudaýdan diläp behişde elter diýýär. Hatda rowaýat bar, Şibli rahmetullahi aleýh şu namazy okyp-da, ýaňky forum namazy okyp, dört rekat nefil namaz, her aýasynda bir alham, on bäş däne sure Ihlas, şony okyp-da, Şibli rahmetullahi aleýh Ymam Hasan bilen Ymam Hüseýniň ruhuna bagyşlapdyr. Otam şo gije ýatypdyr. Ýatanda Ymam Hasan bilen Ymam Hüseýni görýär. Ymam Hasan Ymam Hüseýne Şibli rahmetullahi aleýh salam berýär. Ola salamyny alýar-da, ýüzüni sowýarlar. Ymam Şibli rahmetullahi aleýh aglaýar, Eý, Resulullahyň agtyklary, eý, Hezret Äliň ogullary, eý, Fatma janyň ogullary, men size näme etdim, menden tüýs sowýaňyz diýýär. Onda ýok, biz utanjymyza, sen bize bir sowgat iberdiň, biz şony heni padaşyny saňa berip bilemzok, şo derekli diýýär, biz ýüzümizi sowýas diýýär. Eý, Şibli diýýär, oýanaňda aýdarsyň diýýär. Her kim diýýär, şu dört rekat nefil namazy okyp-da, sogabyny bize bagyşlasa diýýär, biz şolary behişde salmany özümiz behişde girmeris diýýär.